Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Alla Amrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 14-nji noýabry. Öde köpleşikde men Türkmenistan bilen baglanşykly bolup geçen käbir soňky täderikler barada gurrun etmekçi, şolara biraz syň bermekçi. Türkmenistan bilen baglanşykly elbetde täderikler her günne bolup dur. Olaň hemmesine syň bermek üçin bir köpleşik hem ýeterlik bolmaz, ýetmez. Ýöne şolardan bir käbirleriniň bir düýp mazmunyna birazjyk analiz beretim gelýär. Ondan Türkmenistan barada men käwat pikir edýän bir gowda aýtmaly bolsa, bir gow çädelik aýtmaly bolsa, nähil çädelik bar? Nähil çädelik aýdyp bolar? Şunu Türkmenistanda şular ýalda bir oňuň özgörüşlik, bir gow özgörüşlik bolup geçdi diýip halkyň wekili düşün, bir döwletiň wekili düşün, bir edilen iş ýokmunda, bir edilýän iş ýokmunda görkezler ýaly näme diýip pikirlenemde şu gaty bir kıyın soru, gaty bir kıyın näme ýagdaý bilen men ýüzbeýiz bolýan, şoňa jogap tapmak kıyın bolýar. Sebebi Türkmenistanyň öz habar serişdeleriniň berýän maglumatlary ünsüreseň bir oňuň özgörüşlikler, gowy özgörüşlikler hakykatdan bir gaty köp ýalam bolup görünýär. Ýöne şol oňuň gowy özgörüşlikler diýip berilýän zatlaryň düýp mazmunyna şoň aňyrtynda teredýän bolýan. Şol ödem haýsy nukta nazardan teredýäňdir. Şu halk wekilimi, şu döwlet wekili işmi, şu bolup geçen täzelik halkyň wekili üçin bolup geçen zatmy, ýa döwletiň wekili üçin bolup geçen zatmy diýip teredýäňde şonda gynansak da şonu hawa şu hakykatdan hem halkyň ýa döwletiň wekili üçin diýip jogap bermek gaty kyn. Ene ýöne koýur masal alyp görelim. Ene şu hepden 4-nji güni Aşgabatyň merkezinde beýikligi 15 metrlik bolan ýa-ni Türkmen alawaýyna bagyşlanan bir ýadygärlik açyldy. Ödem altyn şaýlan ýadygärlik. Oňa da elbetde bilişiňiz ýaly döwletiň büdjetinden millionlarça dollar pul harçlandy. Şu wakanam Türkmenistanyň habar serişdeleri ýene Türkmenistanyň prezidentiniň ene alawaý bidiň haýwanlar baradaky bidiňe medeni ruhy gymmatlyklary baradaky edýän atalyk aladasynyň netijesi ene şoň inisiatiwa bilen amala aşan bir oňuň bir gowy iş ullukan bir çäre diýip häsiýetlendirýär, suratlandyrýar. Ýöne dünýä habar serişlerine bu waka ünsürdüler. Şu barada köp san habar agentlikleri maglumat berdiler, täderikler berdiler. Ene Orsiýadan Sputnik habar agentligine berdin ha şoň 10-njy noýabrda. Öňülen aýtmalar da Ştaýdan habar agentlikleri berýärler. Hatda dünýäň habar serişdeleri Türkmen döwlet habar agentliginiň ýa habarlarynyň video kadrlaryna bulanyp berip oturýarlar da. Ene aýdaly biz häzir şonu berjek bolsak. Şol Türkmen telewizioniýasynyň bir video kadryny häzir görkezip aýtsam, men häzir kanalym ýapmak barada Türkmenistanyň hökümetiniň käbir dikmeleri, käbir itleri YouTube kanalynyň administratorlaryna ýörüýte hat ýazyp şonu ýapdyrjak bolýar. Bir tarapdan emma beýlik tarapdan eger syňetip görseňiz, şu Türkmen döwlet habarlar agentliginiň hemme berýän maglumatlaryny şol Türkmen telewizioniýasynyň ulanýan video kadrlaryna dünýäň habar agentlikleri berip oturýarlar. Orsiýadan telewizioniýasy käbir şolardan Türkmenistanyň öz telekanalynyň kadrlary görkezip oturýar. Başga da habar agentlikleri Türkiýanyň, Iranyň. Ýöne şundur şolara garşy hiç eli şikayet bilen ýüz tutanok. Türkmenistanyň häkimetleri. Ýani adatlyk radiodan berip oturýar. Türkmenistanyň telekanalynyň video kadrlary. Ýöne näme üçindir opozisiýa wekilleri ýa-da aýdaly bilýäli garaşly jurnalistler şonu häzir ulansalar, onda desine olar ýüz tutmaly ýerlerine ýüz tutup ýa YouTube kanalynyň administratorlaryna ýüz tutup biziň kanalymyzy petikletjek bolýarlar. Şolar ýaly bahana esasynda da öz bilişiňiz ýaly Muhammed Diýejiň YouTube kanalyny petikletdiler, ýapdyrdylar. Ýani jurnalist Akwel Saparyň kanalyny ýapdyrdylar. Şuňa ödem bir kanun. Ýöne beýlik tarapdan gynanýan zady şu Türkmen hökümetiniň edýän şikayatyna näme üçindir YouTube kanalynyň YouTube saýtynyň administratorlary üns berip şolaryň arkasynda durup şu kanallary ýapýarlar. Hakykatynda bolsa şol intellektual emlaklar baradaky ýörüýte kanun, halkara kanunçylygy bar da her ýurdun, ýani Amerikan Birleşen Ştatlarynyň bir kanuny we YouTube kanalym şu taýda hata alynan YouTube saýty. Ene şoňa bir kanunçylygy ruhsat berýär.
şol copyright baradaky kanunlarda eger sen döwletiň telekanallarına ulanylýan ýa-da döwletiň habar serişlerine ulanylýan materiallardan bölekler alyp şoňa da çelgi berseň, ene şun ýaly şu döwlet telekanalyndan alındy diýip saňa garşy hiç il sanksiýa girilmäge hiç bir döwletiň hökümetiň haky ýok. Enti onu demirler Koreýa telekanalyndan al, sen onu Afrika haýsy bir döwletiň telekanalyndan al, sen döwlet telekanallaryndan ýa habar serişlerinden materiallar ulanmagy hakyň bar. Bar etmeli zat ine şu döwlet kanalyna berildi, ine şu bölek diýip şoňa salgylanaýmaly. Onu bizi öz adamymyzdan beremdi, ýani biz şu materialy biz ýatadyk diýip. Diňe şu materialy biziňki diýip berseň onu saňa garşy sanksiýa girilip bolýar. Emma şol intellektual emlaklar baradaky halkara kanunçylygyna ýa-da döwletden kanunçylygyna, şu copyright baradaky kanunçylykda şuňa gadagançylyk ýok. Ine şu meselede hakikaten ulu alada döredýän mesele näme üçindir? Türkmen hökümetiniň edýän talabyna gulak asyp, şular YouTube kanaly ýaly YouTube saýty ýaly saýtlaryň administratorlary biziň aktivistlerle şeýdi bilen çäre görýärler. Inde bu ýana bir gepim berdi şuna görä aýdýanna, men şoň üçin häzir men Türkmen telewizionyasyndan ýanky wakany görkezýän, ýanky ýadgarlygyň açylyşyny görkezýän men wideolaram ulanyp biljek bolan ýöne ulanmaga şoňa ulanmaktan saklanmaly bolýan. Gynnan takda. Ne bula meselem bir tarapy beýlek tarapa men biz ýa aýtdykda şunu ne gowy waka diýip görkezilýän zatlaram şunu gowy kökmünde görkezilýän gelýär bolýan ýöne düýüp mazmununa seredýän da ene bu Türkmen prezidentiniň we diktatoryň itler baradaky, alaway baradaky ýa öý haýwanlary baradaky aladasynyşyn. Ýa Türkmeniň medeni mirasynyň, ruhy mirasynyň aladasynyşyn. Ýöne näme üçindir adamdan hal ýagdaýyna gedek gelende onuň bular ýaly alada görkezlenok. Näme üçindir şular şunça pullar harj edilenok. Ýa Türkmenistanyň ilatynyň sosial ykdysady ýagdaýyny gowlandyrma urun. Näme üçindir banklardaky pul ýetmezçiligi barada bir jigam alada bildirip bir karar kabul edenok. Emma beýlek tarapdan bir giden binalar ýadgarlyklar gurulyp dur, millionlarça pullar çykarylyp. Indi şonam şolatlaryň üstü bilenem Türkmen diktatory özüniň populistik bir ambisiýasyny amala aşyrjak bolýar. Dünýä özüni nämedir bir zat bilen tanatmaly. Ene bular ýa bu tendensiýada da Saparmurat Niýazowyň döwründen başlanan tendensiýa. Saparmurat Niýazow men öz wagtynda aýdypdy, men dünýäni men Türkmeni dünýäde arkasyny ýa-ki ýakasyny gaýşardyk geder ýaly derin diýip söz beripdi. Soňam bir näçe ýyl geçen soň şonu edip bilmejekdigine göz ýetirdi. Onu etmek islemedimi ýa-da etmek başarmadymy? Ýöne şonda da nämedir bir zat bilen özüni ýa Türkmenistany dünýä tanatmak üçin bir populistik çärelere başlady. Guinness'in rekordlar kitabyna girdijek bolup her zatlar edip gördi, girdem. Ýa-ki dünýäde deňi taý bolmadyk beýikligi iň beýik flag shock diýip stop diýip bir zat bar. Baýdak takylýan diň urduran bolly, şoň bilen Guinness'in rekordlar kitabyna sallardy öz adyny ýa Türkmenistanyň adyny. Ana bu estafeta anam soň Berdi Muhammedow hasam bir göz çykkyç ýagdaýlarda dowam etdirdi. Ýa-ki Türkmenistanyň adyny her etdi, rekordlar kitabyna salmak üçin ýa-ki bilişiňiz ýaly Aşgabatdaky tele diňine Oğuzhanyň ýa-ki iň uly bir gölni saldyryp şoňa ýa-ki gurdurup şoň bilen öz adyny Türkmenistan Guinness'in rekordlar kitabyna sallardy. Ondan daşary ýa-ki täze gurulan halkara aeroportuny Türkmeniň gölüni gurdurup iň uly gölni onu saldyran boldy Guinness'in rekordlar kitabyna. Ana şolar ýaly populistik işler bilen özüni tanatjak bolýar, gynansak-da. Ana bilaňam şu bar akylyň ýetiş derejesi bolmaly Türkmenistanyň lideriniň hem häkimetleriniň. Ondan daşaram bu näme etdi? Şol ýa-ki ýa-ki alaway itine ýadgarlyk gurdurmagyň öňýany 23-nji oktýabrda ýürüýte bir hökümet komissiýasyny döretmek barada fermana boljak ýa Berdi Muhammedow. Ol komissiýada näme bilen meşgullanmaly? Ol komissiýanyň bar etmeli işi Türkmeniň alawaýyny hem akal teka atyny bütün dünýäň medeni mirasy, bütün adamlaryň medeni mirasy hökmünde UNESCO-da hasap aldyrmaly. Ana şoň bilen meşgullanmaly ýa-ki komissiýa. Indi bilen bar işi gutorup diňe şow alypdyr da. Şeýdidir ýa-da. Ondan
bundan daşary odalam elbetde medeni mirasları hata baldyrmaklyk, ony goratmaklyk aýdalyna biziň garaşdyk ýyllarymyzda UNESCO ene gadymy merby tarihi zapawetlik hökmünde hata hem gorawaly ondan daşary könürgenji ýa-da gadymy nusxoy tarihi zapawetligini hata alyp şonun öz gorawyny aldy. Ne bu gowda ýöne beýleki tarapdan şular ýaly ýylyna bir gerekmejek ýadygärliklerin gurulup oturulmagy ýa gerekmejek binalan köşklerin gurulup oturulmagy, oňa döwlet büdjetinden millionlarça dollaryň sarp edilip, oňam bir halkyň hem döwletiň bir bähwidi üçin bir edilýän iş hökmünde görkezilmegi bir maskaraçylykda. Ine şular ýaly hokkularyň üstünden hem habar agentlikleri, dünýäň habar agentlikleri şoň üstünden gülüp, şoňa kinaýa bilen, şoňa bir humor bilen üst berip, şu arada habar ýadyarlar ýa maglumat ýadyarlary bolýan, şoňa da boýtan oturýarlar da Türkmenistanyň häkimetleri, prezident hem Türkmenistan habar ferişdeleri hem ine diýe dünýä awraýly habar ferişdeleri ine bizdäki bolýan oýun görüşleri üns berdi diýilen ähengde şoňa many berýärler. Gynan tapda. Ine bu soňky bolup beren maskaraçylyklardan käbirleri, ine soňky günlerem ine Türkmenistanyň habar ferişdeleri ýene nämäni propagandirleýärler, nämemişin Amerikaň Gallup diýip bir pikir soraýyş sosiologiýa bir gurulmasy var, instituty var, Gallup diýip. Ila tarihinde sosiolog meseleler boýunça pikir soraýyş geçirýän. Tiýatry hem sosiologiýa meseleleri boýunça, sosial meseleler boýunça. Ine şoň şu ýylyň ýaň ýakynyna 27-nji oktýabrda geçiren pikir soraýyşlaryň netijesinde şo Gallup gurulmasy nämemişin Singapur bilen Türkmenistana ýa-ni dünýäň iň bir howpsuz ýurdy hökmünde baha berilmişin. Ine şo barada da ýörüte şo Gallup näme institutyň özüň saytynda da maglumat ýerleşdirilen. Şu görüşüňiz ýaly ştaýda hem polisiýa anam bildirmekde hem howpsuzlyk meselesine baha bermekde dünýäň ilatynyň beren beýan eden garaýyşlarym şun. Ştaýda görüşüňiz ýaly kanunçylyga hem dedi düzgünlüğün diye bir jaý edilişi barada ilatynyň pikiri. Şu ýurtlarda kanunçylyk hem düzgünler nähili bir jaý edilýär, hem adamlar özüne nähili howpsuz duýýar şu meselede. Ine şoňa iň gowy baha alan ýurtlar Singapur bilen Türkmenistan deň baha alypmyşyn. 97 bal alypmyşyn. 100 baldan 97 bal alypmyşyn. Ondan soňra Hatay gelýär, Islandiýa gelýär. Ine iň yaramaz baha alan ýurtlar hökmünde Meksika, Botswana, Sierra Leone, Uganda, Gambia, Orta Afrika ýaly ýurtlar iň yaramaz. Onuň içinde de iň yaramazy ýene Awganistan. Ol elbetde öz-özünden düşünipdir, Awganistanda bol. Yaraly şaklaşyklar dowam edip ýöne şuda Türkmenistana şeýle gowy baha berilmegi näme esasynda diýilen sorawy da dörediýär da. Näde o geçiripdir pikir soraýyşlyk. Sebäbi şu taýda soň polisiýaň işine de baha berilip ýörüte pikir soraýyşlyk geçirilýär aşagyragynda şu taýda polisiýaň ýagdaýyny ula jemgyýetdäki ýagdaýlara nähili baha berilýär. Şu taýda yerli polisiýadan yerli polisiýaň işinden ilatyň nähili kanagatlanýanlygy barada da pikir soraýyşlyk geçiripdir bolýan. Şonda umumyň şol kämillik ýaşyna ýeten ilatyň arasynda diýä bütün dünýä boýunça 69% ilat, ýönem 2019-njy ýylda geçirilen pikir soraýyşlyklar şuda, bu ýylynky däl geçen ýylynky. Şonda 69% tutuşy ilatyň diýä beren bahasy diýä pozitiv boldy diýä polisiýaň işine. Ýöne aýratynlykda alındy. Onda diýä bu orta Latin Amerika hem Karib basseýniň töweregindäki ýurtlarda diýä 49% ilat polisiýaň işine oňuň baha berdi diýä. Bunlar Ýewropa ýurtlaryna ortaça diýä 83% ilat polisiýaň alyp barýan işine oňuň baha berdi diýä. Emma Türkmenistan barada hiç ýyly şu taýda sifir ýa san getirilen o. Indi şu taýda uly mesele durda. Indi adamlar kanunyň bir jaý edilişinden düzgün tertipden hoş almışyn. Ýöne polisiýaň işinden hoş almaka Türkmenistanyň ilaty. Şu mesele hiç ýyl berileno.
Indi şulam bir hili karam netije ýaly bolup görünýär da, bir adalatsyz netije çykarlan ýaly bolup görünýär. Näme üçin? Eýtem hakykatdanam Türkmenistanyňky ýagdaýlardan ilaty. Türkmenistanyňky aýdyly kanunyň berjay edilişinden, düzgün tertibiň berjay edilişinden ilat 97% derejede göterimde kanagatlanýar, şondan hoşallyk bolarmy? Elbetde bolmaz. Näme üçin? İlatyň esasy ejir çekýän guramalary ýa-da güýçleri kimler? Elbetde hukuk goraýjy organlar. Elbetde polisiýa, ilaty esasy azar berýän kimler? Elbetde gümrük gullugy. Elbetde migrasiýa gullugy. Ana şolar barada bir has bir giňişirek objektiv maglumat alynan bolsa, eger Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna, onda Türkmenistan bu meselede 50% ehtimal bilmezdi. Şu arada arkaýyna adyp boljak. Demek şu pikir soraşyp geçirilen de şu mesele adalatly hem rasional şemelheşilmeýändir. Sebäbi Türkmenistan ýaly ýurdun ilatyny gürledýände sen nähil baha berýän diýip birinjidana olar sana gorkman aýdyp bilýär şu pikiri. Şol sen pikir soraşyp geçireňde şoň ertek gün şoň aýdýan zadynyň özüne garşy işlemejekdigine şoň ynanmamy? Şu ynamy döredip bildimmi misal üçin? Şu Gurama hökmünde Gallap instituty şu ynamy döredip bildimmi? Men şoň ynamym ýok. Şoň üçin indi biler näme diýe Türkmenistanyň häkimiýetlerine şu berilen bahany Türkmenistanyny alınıp barylýan ansarperwer adalatly bir siýasatyň netijesi ýokmy? Häsetlendirýärler. Şoň üçin ulanýarlar. Ine bilen ýene de diktatory gollamak üçin, diktatoryň abraýyny götermek üçin bir bahana, şolar ýaly bahana bolan ýagdaýynda da olar hökman şondan peýdalanýarlar. Indi soňky wagtlar diktatoryň populizminiň ýene bir görnüşi olam şu Türkmenistanda hamala täze elektron enjamlary öňdürilip başlanmışyn. Arada da men geçen kepleşiklerimden birinde men ýörüýte durup geçdim şu arada. Hamala nämemişin Türkmenistan özüniň kompýuterini öredenmişin, özüniň smartfonuny öredenmişin, özüniň birgiden başga da elektron enjamlaryny öredenmişin, milli elektron enjamlaryny. Onuň üstesinde de ýa ýakynda Türkmenistanyň we habar herişdeleri, resmi habar herişdeleri ýene bir täzeligiň şu urda ýene bir täzeligiň bolandygyny habar berdiler. O arada da 10-njy noýabrda geçirilen hökümet maslagatyna ýörüýte hasawat bilen çykyş etdi. Ol çykyş edenem vice-premier Bayramgelli Öwedov, olam prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň diýe özüniň Türkmen Telekomyň hem altyn asar telefon ýa-da provideriniň diýe öz messengeri, öz poçtaty, bir elektron poçtaty döredildi, ondan messenger hyzmaty döredildi diýe. Indi beýtmek bilen bular näme etjek bolýarlar? Indi şol ilatyň ulanyp beren şol daşary ýurda çykanda da ýa içinde VPN'in proxy site'den üstünden ulanýan şol messengerleriniň indi öňüni aljak bolup Türkmenistanyň öz milli messenger hyzmatyny ýetirilýär da. Beýtmek bilen hem ilatyň şol maglumat alış prosesini dolu kontrolüne almak. Yani böyle ortada görünüp duranda hatta yönünü bu hizmattan ilat peýdalanyrmy? İlatın şu hökümetin döredýän şolar ýalatlaryna anam barmy? Yani bula ulu soğra görün, onu da sorumum jogabym belli, ilatda anam ýok. Sebäbi şolne häzirki wagt bar üstünlikli ulanýan bir YKC sosial neme bar, aragatnaşyk ferişdeti bar, ola mena IMO. Ýöne şo IMO'nun häzirki wagt behemen agentleri ýa-da behemeýaly milli hukuk guramasy ýaly guramalar dolu kontrollukda saklaýar diýilen garaýşlar bar. Onuň esaslandyrýan maglumatlar, faktlar bar. Indi bu daşyndanam öz milli messengerlerinden döreden bolup, onuň häzir ilatyň boýundan dakjak bolmaklary mümkin häkimiýetleň beýtmek bilen hem şol maglumat alış prosesini dolu kontrollü etjek bolmaklyk da şonu görkezýär da diktator rejimi. Indi bundan daşaram eger adam barada eger şu atlara mene bular näme hökmünde görkezjek bolýarlar, şu atlaram adam hakyna, ilat hakyna edilýän alady hökmünde görkezjek bolýarlar da habar berişleri häkimiýetden özlerim. Eger ular ýaly alady edilýän bolsa, näme üçin onu aýdaly daşary ýurtda häzir galan şu
pandemiya sebäpli, karantin sebäpli galan göne ýurda dolanjak bolýan milyonlarça adamlary gaýtaryp getirip bilenok. Näme üçin şolaryň bir aladat neden ok? Hiç ile widasy bolman ya pulu bolman zat bolman galan herhili raýatlanmady da käbirleri iş üçin çykyp gitdiler, käbirler wagtlaýyn kesellerini bejerjek bolup çykdylar. Studentler ne wagtynda gelip bilmän otyrlar, okuwlaryny bitiren toňlarym ýani gaýwan okuyan studentler çykyp soň girip bilmän ýörler. Olaňam käbirler ertildi, tabi ýöne daşary ýurtda galyp oturan ine köp illeşlenmedi. Wa şolar barada ala dedilen ok gaýta üstüne de ýene şu wagtdaky soňky täzeligim indi diýe şol halkara uçorlarynyň diýeni daşary ýurda uçuşuny ýa şu ýylyň 31-nji ýanky 2000 şu ýylyň 31-nji dekabrynda şeýle ýatyrmak barada karar kabul edilipdir. Ýöne oňy täp uzadylymagyna mümkinligi aýdylýar. Mundan daşaram ýaňy ýakynda aeroportyň işgärleri, şu halkara aeroportynyň işgärleri 1-nji aprel şeýle çäksiz otpuska uğradyldy diýen maglumat çykdy. Bu arada Türkmen News agentligi habar berýär. Ene dek bir küçüknükden 12-nji noýabrda ýönetim şu arada maglumat çykdy. Aşgabatyň halkara aeroportynyň işgärleri 1-nji aprel şeýle dähmet otpuskuna urufadyna uğradyldy diýdi. Ýöne beýdimegem nämen görkezýär diýmek ondan şu 1-nji iňolmana 1-nji aprel şeýle onu halkara howa gatnawlaryna bir hökümet ýol berjekler. Şondan planlaşdyran ok. Ne şolamyň adam maradaky aladamyka. Hem şin beýleki ýurtlarda häzirine gatnap duran öz ilatlaryny häzirem getirip oturan ýurtlar bar da. Şunu ýal alad edilýär. Hem şin Türkmenistan hökümeti alad edilýär. Ondan ýene de bir küçüknükde bir çykan täzelikliň birem. Olam ýa-ni Türkmen News habar agentligi habar haýyr berdi. Yani Kiev'de, Ukrayna'nın paýtagty Kiev'de diýeni 3 ýyl bäri Üstaniya Türkmenistan'ın raýaty izolyatorda otyr, tutsaglykda otyr. Olara intek suwdan höküm çykaryp bir jeda berenok. Ýöne şoňa da Türkmenistan'ın ilçihanasynyň hem işgärleri eýe çykanok. Şu raýatlaryň ýagdaýy bilen akwaly bilen gadyklanan diýen birine maglumat ýaýratdy. Ol Üstan Türkmen raýatynyň amatlary Rüstem Açylow, Maksat Muhtar Kulov hem Arslan Şarif. Şol üç tane Türkmen raýaty öz aralaryna bir uruş töwüşde bir huluganlykda tutulupdyrlar. Soň bu günäsini geçipdirem. Buňa aýyplama bildiren 4-nji uruglan Türkmenistanyň olam Türkmenistan raýaty şolan günäsini geçýändigini aglan edipdir. Suwda da polisiýada ýöne henidem şolar saklap otyrlar. Yani nemen gaýnatykda Ukraynaň türmi işgärleri ýa Ukraynaň organ işgärleri şolar henidem adatlyga goý berenoklar ýöne suwdam gutornukly bir kararyn çykaran hökümet çykaran. Oňam nähil düşündirilýär şu Türkmenistanyň ilçihanasynyň diplomatlarynyň şu Türkmen raýatlarynyň gykwalyna bir gydyklanma bildirip şu suwd bilen suwda gelmeklerine garaşýarlar ýa-da şu polisiýa organ işgärleri bilen habarlaşmaklaryna garaşýarlar bilen olardan hiçli gydyklanma ýok diýip habar berilýär da. Ine bir tarapdan atwarada alada edilýär. Diktator rejimi alada edilýär. Emma Türkmenistanyň öz raýatlaryna, adamlaryna, insanlaryna gerek gelenine bolsa, ine şular ýaly hiçli nirde galdyň sen haýsy ýurdun türmesinde sen nähili akwaly bilen oturýarsyň sen açmy gormy sen aňyrdaky dogun garnaşlaň ýagdaýy nähili sen eklenjiň ba olaň eklenji saňa baglymy aga saňa nähili aýplama bildirilýär sen näçe ýyl türmäge basjaklar sen o türmeden haçan çykjak şu zatlar barada Türkmenistanyň daşary ýurtdaky ilçihanalary hiç bir ýurtda diýen ýaly alada bildiren oklar. Ýöne şu wagtda da inni gynansak da Türkmenistanyň öz raýatlarynyň bir aktivligi gerek. Indi şolaglandan şolary ýaly daşary ýurtlarda ejirşek ýany adamdan dogan garnaşlary bardyr. Näme üçin şolar ýerli ýerden bir arda ýadyp ýa hökümetiň öz edaralaryna baryp şolaryň öňünde iňolmanyna bir dogan garnaşlary bolup bir mitinge barmalylar. Öz boluşly bir miting geçirmelýär. Bolýa eliňde baýda galmaň, bolýa eliňde bir diktator gümmollip bir plak adam almaň ýöne biziň garnaşlarymyň biziň doganlarymyň biziň şagamyň ýa doganymyň aladasyny ediň şolar türmede otyr ýani şolar daşary ýurtlarda
yurda dolanıp bilmeyen otyr. Ne şolun eklenjinin ýagdaý kıyın diýip barın. Şolary ýaly plakat bilen barın. Ene gıynan tapda şo bizim watandaşlarymyz şolary ýaly meselede de bir inisiatiwa görkezip öz maşgalalarynyň aladasyny etmek meselesine gedip gelende de bir inisiatiwa görkezip bir çykyş eden oklar. Bir kanuny ýollar bilen edip bolýar şo zatlar. Arada ýazmaly gereklerinde. Şol tegişli edaralary bir edip durmaly. Şo prokuraturamy ýa polisiýam ýa hökümet edaralary. Şolaň bosagosyny jep bilip durmaly siz bar. Täşi sizin ardyňyz diňlenýänçä. Şonu getirip bolýar. Ene meni bir halalayna, ne ýaňy ýakynna Türkmenistan Furgonika neşri Farid Tuhbatulyň ýol başçylygy edýän Türkmenistan Furgonika neşri Türkmenistan'da bir ayalyň başdan geçirýän kynçylyklary barada, bir ayalyň derä bir maşgalaň başdan geçirýän kynçylyklary barada makala ýazdy. Ödem şu barada makala ýazdy, olam nähili ýagdaý asly Aşgabatly bir diýen maşgala 1982-nji ýylda doglan adynam familiýasyny bermeýän Anna Godel Hadip berýärler. Şol äre çykýa Türkmenawada ýöne Lewap welaýatyna da şol indi propiskadan çykyp ketýär Aşgabatdan da ýöne Lewap welaýatyna baryp äre çykan ýerinde de öňi hata aldyryp bilen o propiska doluryp bilen o goýup bilen o ondan o taýda kynçylyk çekip soň ýene maşgalata bilen o taýda da çağa iki tane çağa bolýar onuň äre bilen maşgalata bilen ýene de Aşgabada gaýdýar indi öňkü giden ýerine gelip ýene de täzeden propiska durjak bolýar bolýan ýene onu propiska alan oklar oň nähä çağalaryny ýa-da ärini alýarlar ne özüne hata bolýarlar. Şol şey dip bara 2005-nji ýyldan bäri ne gödöňe getirip görüň 10 ýaşyl bäri kösenip gelýär. Ödem şolary ýaly adamlaň şolary ýaly akwaly başdan geçirýän raýatlaryň sany gaty köp. Bu 2 kadar. Ine Türkmenistanyň hökümetiniň ine ilatlary aladasy ine şu alada diýip goşadyrnak üçin aýdylmaly da ýagdaý. Ine şu görgülem bu görgülem ýüzde tutmadyk indi gapat galmandyr edarasy galmandyr ahyry soň şolar ýa-ni Türkmenistan Furgonika ýüz tutýarlar. Ondan goň goroýjy guramalary daşa ýurtlardaky guramalary ýüz tutýarlar da onuň şu barada da Türkmenistan ýa-ni Furgonika Türkmenistan neşri ýörite ýyldyna bir tane makala çap edýär bolýan. Ideýany bilen ýa-ni desene propiska da goýýarlar. Ödem odal mesestra bolup işlän soň ony mesestra edip işe dalýarlar. Ýa-ni Lewap welaýatynda. Bir ýerde bir durup bilsem kaýl dip ýörde bu görgülen. Şu propiskasy ýok bolan üçinem ol ne iş tapyp bilipdir şu 10 ýaşylyň dowamynda ne bir özüne gerekli spravkalar düzedip bilipdir derur bolan ýagdaýynda täzäsiň propiskaň ýok diýip kok görýär. Ene men diýjek bolýanym näme? Ahyrdan şol şey dip etmeli bir ýüz tutmaly edaralaryňa ýüz tutup bilen ýagdaýynda bir ýerde bolanokmy? Başga ýere ýüz tut. Ýöne şonu dowam etdir. Şolam ana öz hukugyny goramaklygyň bir görnüşi. Şolam ana garajdan aktivliginiň bir görnüşi. Emma birine häzir garaşýasa özüne ilatyň köp bölegini diňleýän bolýan opozisiýonerler barada ay siz näme diýär? Siz boş gurulýar. Gelin de olary ýaly erkek bolsaň ýurdun içine gelip gelin biziň aladam edin. Siziň aladaňyzy bir etmeliler ýa da şeýle aktivistler etmeliler. Öňü bilen öz aladaňyzy özüňiz etmegi başarmaly. Maşgala derejesinde iň bolmanda öz maşgala derejeňizde başdan geçirýän kynçylyklaryňy kanuny ýol bilen çözmegiň aladasyny etmegi başarmaly. Şol urda birazjyk inisiatiwa görkezmeli. Siz şonu edip bilmeseňiz, siziň aladaňyz başga kişi edip bilmez. Öz aladasyny etmegi başarmadyk adama Hudaýym aladasyny edip bilýän näler başga kişi aladasyny etmez. Özüňizde öňürçi şo barada isleg bolmaly. Emma käbir illeşlemede gurulsaňyz, olar näme diýär? Aýna siz diýär, opozisiýa bolup berdiňiz. Ha, siz näme etdiň? Sen näme etdiň diýär. Sen näme etdiň diýmek, sen meň üçin näme etdiň diýmek. Birinjiden biz sen aladaň etmäge borçlular. Biziň odaly bilen öz etmeli, aladam etmeli, özümiziň aladamy etmeli, öz maşgalamyzyň aladasyny etmeli. Bu daýym öňünde kanunyň öňünde adam kärçilik, insanperwerlik, insaniýetçiligiň öňünde biziň esasy borçumyz şol. Kimdir biri gelip sen aladaň etmeli, sen maşgalaň aladasyny. Sen hem adam, sen hem insan, senin öz mertebeň bar.
Sen şol urda sen öz mertebeňi goramak, başarmaly, mertebeňi ýitirmelär. Ya gelip ina plan kakam gelip men aladam, ya plan ina Allah'ım Rahmat Rahim gelip ya başga bir ýere gelip men aladam etmeli oturmaly. Ondan bir pitçiň atyjy ähňde gurulýaňyz dedi. Hani erkek bolsaň gella, hani biz barada alada etdi, özüň görkezdi diýip. Otaýk ýurdun içine baryp janymyzy riske goýup erkek gün bize bir zat bolsa siziň arkamyzda durmajaňyzy bilenmiz. Şeýle baramda birinji ta. İkinciden Türkmen hökümeti bizi erkek bolup bu jogyna açyp oturany. Şotaýk baraýymyzda da sähel bir hereket etseň, bizim çykjak yerimiz niri, bizim çykjak yerimiz türmäň içi. Ondan şu türmäge basylan halatymyzda arkamyzda siz durup biljekmi, näçe adam durup biljek. Ine şu arada ine bir dek düýünün Murat Gurwanow bir gow çykyş etdi da. Ine Murat Gurwanow men özüm käwet birazjyk nägilerimi bildirip gelýändir, neger bilýän bolsaňyz, ine sen wada berdiň 14-nji sentýabrda ine tutuş halk ine müňlerçe adam ayaga galýar. O taýda adamdan bir işläp ber näme diýip bir giden wada berdi da. Gynan takda bolyn ayagyny ýerden ödüp berilen wada ýaly boldy da. Men ondan sonra käbir zatlar barda jogap soradym mı? Nem bana interview vermekderim gaçyp ber Murada gynan takda. Ýöne men o taýda näme ýerlikli sora ber, ýani oňa näme üçin ayaňy ýerden ödüp şular ýaly wada berýäňiz, o Türkmenistanyň içinde näme iş geçirdiňizmi? Halky taýýarladyňyzmy? Hany olar ýaly toparmyz bolsa nirede olar? Näme üçin olar wada berilen güni çykmadylar? Näme üçin şolaň birinem görkezip bilmediňiz çykdy diýip. Indi şu taýda bir aktivist çykjak bolupdyr, ýyna adamlary düşürjek bolupdyr. Ola adam gamady şu arada ýan ýakynlarda Azatlyk radiýasyna da berilenler. Ola adam inha peýgamber berdi, Allah berdi, ödem Balkan awatly. Ya ozalky Nebitdag şäherinden ödem şol Nebitdag ministrliginiň şol Balkan awatdaky idarasynyň ýuriste bolup işlän adam, bir ýuridist taýdan düşünjeli adam. Indi şol adam şol 14-nji sentýabrda geçirilmeli diýilip elan edilen köpçülüklerin miting protest şäherine gatnaşak bolup hakykatdan hem şu dewletäň eden çağırşyna gulak atyp gatnaşak bolup ýyna adam toplapdyr. Ola men aýdan men söýdüm däl, bunu men öňe toplap tapamokda, bu Murat Gurwanowyň öz aýdan maglumaty. Şu düýün çykyşynda da aýtdy bu arada. Indi şonam şu 14-nji sentýabrda ýetirmän 5-nji sentýabrda polisiýa artarap şoňa bir adam kuşgurtýar, şonu uruşdurýarmy biri bilen şey diýen tutup 6 ýyl türme tutsaly berildi häzir. Sudan desine höküm çykardy. Indi şol adamyň halky ayaga galdyrjak bolup, halkam üýşip şodar Balkan awadyň içinde bir giden nemede aktivistlerim toplapdyr, hökümçi adamlaram çykalyň diýip. Ýöne iniň bolmana şolaram şoňun arkasynda durup bilen oklar, şolaň birim häzir şunu çykaryň diýip eline plakat adyp açyp alyp koça çykyp bilen ok. Näme üçin? Ana şola mene bizim düşäjek ýagdaýymyz. Men näme üçin bu zatlar gurrun berip otyryn? Ine şu meselede ne ahir soňy Murat Gurwanow mene düýün üniti çekipdir, men şuna begenýän. Hakyky real ýagdaýa bir hil göz ýetiren ýaly gurrun etdi da ahir soňy. Ne şuta diňläp görüm, men şonu ýöne diňledeýin, men özüm halanymy üçin aýdýan. Bilinçine çıkmak için liderler. Lider bolsa bir hemen ilme düşükler. Şolardan gel. Benim fikrimçe bu bir yanlışlık. Doğrudan lider olsa has olmalı. Neyse lider olan olsa da hiç hak olmaz. Tercihin Allah verdi. Lider. Türkmenistan'ın içinde. Devlete lider. Yine boldu. Bunu adam yığınap başladı. O aylan. Bunu yankı Balkan Eray'dan çıkarıp başladı. Bunu tapçadılar. Aldılar değil. Provokasyon bunu aldılar. Yine şunu altı ilk kesildi. Bir kanun esasına hem de atmıyor. Yani prosedurlar bile yönü edilen atıyor ama halk kalmadı. Şunu koyar. Polisiyanın önüne hiç kim varmadı. Doğun karnaşının başka. Hiç kim bunu koğurlamadı. Ene şada o gatı doğraydı ya Murat Gurwanow.
Doğru diye. Yani bundan yok şu vada berilenini de şonu gödüğünü tutmalılar. Şu halkın ayağı kalacak, da kalmayacak da halkın şuna tayyar değerli o arada illüzyada bolmalı da. Onun ne şolar yalı adamlar iki yaka döşünü verip orta çıksa da häzir birinci çağırışlamada gulaw atıp yani opozisiyon liderlerinin çağırışını gulaw atıp çıksa da şolary ýygnasalar arkasında durup biljek mi diýilen ullokan soraw durdu da. Halk dururmy şoňa arkasında? Halka mana şolar ýaly gerçekden arkasında durup bilmejekdigini görkezdi gynansak da. Şoň üçin men olar gepleşikdim dedim men gaýtalap tak gelýändirin. Halk intäp goramaga taýýar bolmasa öz öňüne düşýek liderleri onu halkyň aladasy edilmer. Tebe halkyň öz jogapkärçiligi bar. Ol liderleri ýöne oda içekläp daşyndan çapak çalyp ýa syn edip tomoş edip oturjak bolsa halk. Onda halk bu ýagdaýdan hiç açanan çykylmaz. Halkyň jogapkärçiligi hem şonda bolýar. Sen öňe içerýärmi kimdir birini lider bolýarmy? Bolýar şo lider bolup öňe düşýür. Aýdan şolam ýurdun içinde de barar. Gelin diýbem gyýry oturýar. Ine bararam da ana bardam ýurdun öz içindäki adam hereket etdi. Hanynny şoň hukugyny gorap, şoň türmeden çykarjak bolup siz näme etdiňiz? Ne bolýar biz aýdarsyňyz siz näme diýäňiz? Bina şol adam arada biz gurrun edip oturýar. Şoň çykmalygyny, şoň nähek türmäge batylanlygy. Ine biz halkara guramalaryndan duýduryp oturýar. Halkara guramalarym hereket edip oturýar. Ýöne halk hökmünde ýurdun içindäki adamlar siz näme etdiňiz? Siz näme diýäňiz? Bir de gelin diýip gyýryp oturan adamlar. Diýoşuňyzy ýumruklap oturan, ýöne adyňyzy ýüzüňizi görkezmän, şeýdip gelenip oturan adamlar, ýöne bir de gelin diýip gyýryp oturanlar. Siz näme diýäňiz? Ine bardam da ýurdun öz içindäki adam ana bassylaram da. Siz şoňa gollaw berbilýäňizmi? Gollaw berilýäňiz. Onda gelin diýip gyýrmaklygyň öýde baryp ýatan akmaklyk näme üçin? Oduň içine özüňi oklamaklyk ol baryp ýatan körek. Ondan hiç ýyly halkada, ýurda da hiç ýyly netije ýok, bählik ýok. Şoň üçin häzir kwagtyň iň esasy edilmeli zat näme? Halkyň içinde oýunuş prosesini dogry düzgün ýola goýmaly. Men ýöne jurnalist ýokmyň çykyş edýän, biliş bu wezipe häzir kwagt opozisiýon guramalaryň toparlaryň wezipeti, şo aktivistleriň wezipeti, şoň ýol başçylarynyň wezipeti. Heredip edip ýurdun içinde şu prosesi ýola goýmaly. Ýurdun içinde olaram men öz gepleşiklerimin birini aýdypdym. Ne şu bolşevikliň taryhyndan mysallalar ýaly, göreller alar zatlar bar. Bolşevikler nädipdirler, nädip rewolýusiýany amala aşyrypdyrlar, nädip padşah hökümetini çetleşdirip şon basyp alyp bilipdirler. Ewe halkyň içinde iş geçiripdirler. Iň bir çet garaktardaki owalara, hutorlara bir nemelere barıp şu taýlarda agitatsiýa propaganda işlerini geçiripdirler. Adamlary taýýarlapdyrlar. Adamlara aň düşünje beripdirler. Çünkü näme gerekdigini düşündiripdirler. Şonu nädip edip boljakdygyny düşündiripdirler. Pikirdeşler tapypdyrlar, şolar toplanıpdyrlar. Şolaram ýygnanmaga gorkmandylar. Şo döwürde de ýygnanmagam, pikir alşmagam, ýygnak geçirmegam gorkulu da. Şo döwürde padşah hökümetim ortaýdan padşah hökümetim şolar ýaly aktivizm işi üçin atu jedatny çendi berýän. Ýöne adamlar gorkmandyrlar. Adamlar ýygnagy geçiripdirler, öz pikirdeşlerinden tapypdyrlar. Emma biziň ýagdaýymyz nähili häzir alyp görseň, ýurdun içe beýlede dursun. Ýurdun daşyndaky häzir adamdan Türkiýede biziň watandaşlarymyzyň iň köp jemlenen ýeri de Türkiýe. Ne şo taýdaky tanışlyşyndan bilişlemden sonra ýa-da şo taýda nähili şolaryň ýagdaýy, adaty ine zähmet migrantlar işläp ýörendirler. Şolar biziň çykyşlarymyzy dinleýärlermi? Ya şolar inde beýlek opozisiýon liderleriň çykyşlaryny dinleýärlermi? Şolaryň aýdýan zatlaryny kabul edýärlermi? Şolar bilen alalaşýarlarmy? Ýurtda özgörüşlügiň, fiýaty özgörüşlügiň net zerurdugyny düşünýärlermi? Şolurda bir zatlar edetler gelýärmi diýip soraýan ol, "O, sen näme gurrun edýäň?" diýip bir tanışmaýdy. Men niye öňden çykan türkmene diýip sizin gepleşiklerinizi dinletdirjek bolýan diýip. Ödem niye şo sizin gepleşiginizi açamda diýip öz telefonumdan açýan. Olaň telefonundan açdyramakda öz telefonundan açyp, şular ýaly gepleşikler bar, siz dinleýäňizmi diýip dinledi bolýan bolýan diýip. İlkinji reaksiýasy näme diýip? Yo, öçür. Ene şolaň bar berýän jogaby. Nämeden gorkýar? Öldüre daşar ýurtda ýaşap ýörler. Öldüre maňa da ana näme diýip? Men diýär şolary satmajakdymy. Niýe kimdir birini. Ýöne şonu dinleýänlerine edil ýöne diýe islerler gaýnaşyp uýlan ýaly reaksiýa bildirýärler. Dinlemekden gorkýarlar.
şun öden barıp yatan nadanlığın, akmaklığın nişanı näme üçin? O korkmalı zat var, korkmasız zat var. Nadan adam nämeden korkýar? Nadan adam hemme zatdan korkýar. Hiç zat okumadyk, hiç zat dinlemedi adam nämeden korkmalygyny bilen okda hemme zatdan korkmalydyr diýär. Türkmen bir-birinden korkup ber. Şo korkýan türkmenler kimler? Ömründe bir kitap okumady adamlar şolar. Ömründe siyasi diskussiýalary dinlemeýän adamlar. Ömründe daşary ýurda çykypam, şu öz gelip ýören ýurdun siýasat nähil alınıp barlýar. Şo taýda opozisiýon toporlar nähil gepleşikler geçirýär. Nähil diskussiýalar gurnalýar ýerli telewizionyada. Adam hukuklary barada. Nädip gorulmaly adam hukuklary? Nämeden gorkmaly, nämeden gorkmaly? Näme üçin o ýurtdaky adamlar gorkanok? Janlaryny howp awantada. Näme üçin biz gorkmaly? Şo sorawlary bermeýän adamlar, şo zatlar bilen gyzyklanmaýan adamlar. Gynansak da bizim halkymyzyň derejesine şu ýagdaýda. Käbirlerine ýokşam diýär, ay sen millete dil ýetirýän, halkymyza dil ýetirýän. Ýöne adamdan köpçüligi şolar ýaly ýagdaýda bolsa, şonu biz boyun almasak, biz onda şu ýagdaýdan çykyp bilmer. Öňü bilen näme etmeli? Ýalňyşyny düzeltmek üçin, öz aýbyny düzeltmek üçin özüňde nähil aýbyň bardygyna düşünmeli, şonu boyun almaly. Özüňdäki keseli göz ýetirmeseň, nähil keselleriniňe düşünmeseň, sen keselliği bejerip bilmeýäň. Şu keseliň öz alamatlary bar. Şo keseliň alamatlar, şo keselede diagnoz goýmak üçin ilki şoň simptomlaryny öwrenýän. Şo alamatlaryny öwrenýän, dogry düzgün. Boyun almaly onu. Ondan şoňa göz ýetiren ýagdaýynda ondan pikirlerini öwrenmeli. Indi şu keselden men näde hadas bolup bilerim. Oňa bir öz resepti bar. Oňa bir öz jermanlary bar. Ondan şoň bilen gyzyklanyp öwrenmeli. Bizim keselimiz gork keselimiz var, nadanlyk keselimiz var. Şu düşünjesizligiň netijesi. Bulam ýöne zakal dogunu kuruk ýaly bir zat. Sen düşünjeňi giňeltmeseň, sen bir zat bilen gyzyklanmasaň, şu zatlar öwrenmeseň sen düşünjeň artanok. Sen onuň gorkuň aýrylmaýar. Gorkuny aýyrmak üçin sen düşünjeň giňeltmek üçin hem şular ýaly zatlar dinläp başlamaly, öwrenip başlamaly, diskussiýalara gatnaşyp başlamaly. Özüňden has köprak bilýän adamdan sözlerini dinlemeli, deňeşdirip görmeli, beýlekleri dinlemeli, olar bilen deňeşdirip görmeli. Ýöne şo prosesden başlanan köp adamlar üçin näme üçin? Sebäbi şolar ilkinji ädimi etmekden gorkýarlar. Bidiýal çykyş edýän adamlary dinlemekden gorkýarlar. Şo prosesde şeýdip başlamasaň, o proses hiç ýaşanan başlamaýa gitmeýär. Şonu bir zat edip başlatmaly. Şoň üçin şu prosesde başlanan adamlardan men bir haýyşym bar. Şonu töwereňizdäkilere de başlattyrjak bolun. Sebäbi şu zatlar köpçülikden edilmese hiç ýaşanan ýol alanok. Ýa-ni şu Murat Gurwanowyň aýdyşy ýaly bar, bir Batman gelmeli, bir görleşdirmelik, bir gerakil gelmeli, ýurdun içine de ýurdu halat etmeli, halky halat etmeli diýen düşünjeden uralýarlar, köp nadan adamlar. Şol boljak zat däl. Bir adamyň edibiljek işi däl, halk bolup edilmese şu zatlar. Bir adam şonu edibilenok. O bir adam ýurdun içine baran bilen o odun içine ödüňi atmak. Ýöne gersi diýe ordun içine ödüňi atmaklyk olam akıllı başlylygyň alamaty däl o. Haýsy akmak onu eder. Häzir ýurdun içine gaýdyp barmaklygyň ödüňi gönden odun içine oklamak. Näme üçin? Sebäbi sen arkanda bir adamam şu halkyň içinden çykyp bir adamam durup biljekler. Onu biz görüp oturýarys. Onu biz fakatlaryň esasynda ine ýanky ýaşulyň esasynda biz görüp oturýarys. Şu Balkanawa ýaşulyň esasynda görüp oturýarys. Öýlem sizin bilip oturýarsyňyz, bir şo barada maglumat berýärsiň. Diýmek şoňa da sizin guramaçylygyňyz ýetenok, şoň hukugyny gorap, siz häzir hökümete de hat ýazyp bileňdok, siz häzir prokuraturada, suwda da ýüzlenip bileňdok, siz häzir jemlerip iň bolmanda ýygyna meşir bileňdok ýerlerde. Şo zatlardan başlanmaly. Gynansak da bu ullokan işi talep edýän zat. Bizdeki ýaňy bir başlangıçyny opozisiýon hereketiň, opozisiýon bir işin ýaňy bir başlangıç etapynda biz türkmeniň halky, türkmeniň opozisiýasy. Ondan o çykyş edýän ýaşaglanlara gany gazmalar, ey siz boşow diýip, zat diýip. Sen özüň boş dälmi? Näme gelip bir adam plan ýaşaly, sen aladan edip şu Türkmenistany düzeltip bermelimi? O nirde 10 ýyl sen kanun gördüm. Nirde 10 ýyl bolondagy gördüm. O senin orada borçlular, menem eýleklerem sen aladan etmäge borçlular. Öňü bilen oň borçy näme? Özüne jogap bermeli, öz maşgalaryna jogap bermeli. Ondan soň kimdir biri şoň üstesinde de ýene de bir borç alyp edýän bolsa, ol
şol sen onu özünün adam käçiligini tebäp edýändir. Ya da aýdal iň bolmanda şo tadan bir ýerden bu wedipa almak üçin edýändir. Bolýa wedipasy almak üçin etse edýärsin. Olam on öz garaýşy, öz ambisiýasy, öz niyeti. Her kim öz niyeti bilen edýär. Ýöne kimdir biri şu maşgalatyň hem aladatyň hem ya özüniň hem aladatyň daşyndan ýene de ilatyň hem birazjyk aladatyny edýän bolsa, şoňa hormat goýma başarmaly. He, diýme onu şular ýaly adama bareken gel biz şunu gollaly. Başga da şular ýaly adamlar belki ýurdun içinde badyr, gelin gözläp tapaly. Gelin oturup pikir alşaly. Şo prosesi başlamak üçin iň bolmanda oturup daşary ýurtda gelip ýören ýeriňizde birek bilen tanışmaktan gorkmalylar. Birek bilen oturup pikir alşmak, çay başynda oturup pikir alşmaktan gorkmalylar. Ýöne siz ýüzüňizi görkezmekden gorkup ýörüňiz. Niçin gowaraňyzda bir-biriňiziň öňünde maskaňyzy açyp bileňiz? Ýanyňyzy aýryp bileňiz. Şu atlardan başlamaly, birek anamdan başlamaly. Elbetde agyendan bolar, elbetde ol mehemäňem adamlarym badamam bolanlar bolaram. O atlardan gorkup otursak şu prosese biz başlamarys. Hiç haçan başlamaýar bu proses. Şoň üçin şu masalary men näme getirip oturýar, şu hökümetiň alyp barýan syýasaty nähili, ilatyň oňa bildirýän reaksiýasy nähili. Ondan çykarýan netijeleri nähili. Hökümet mana halkyň arkasyndan etçeğini edip diyor. Tebäp halkdan hiç reaksiýa ýok. Talabyň ýok ýerinde hökümet nädip gowulgansyn. Hökümetiň hem gowulganmak üçin, halk üçin alada başlamak üçin, bir zatlar etmek üçin halkdan talap berek. Halk puluny alyp bilenok, halk ijek çöregini alyp bilenok, ýene gowulganok. Bar ýan ýerem ýerli häkimiyete barýarlar. Yerli häkimlige baram toraýan atlar näme? Men ijek çöregimi o ýanky unum ber. Unum ýetenok. Bolly. Yani gazanan pul mal bilenmok. Olaryň bolýan ertir bolar diýe bir buhanga çörek goýa, bir tegelek çörek ýa bir kile un berýär, ana bolly. Şoň bilen bar hereket ýatdy. Şo derejede bolmalylar. Bu ýagdaý düýüklüğün özgörüşlügi talep edýän ýagdaý. Düýüklüğün sistemaň özi üýtmetmese, bir gün taparsın çöregi, 2 gün taparsın çöregi. Bir gün sen puluny alarsın, gazanyp puluny 2 gün alarsın. Ýöne bu sistemaň özi çüýrük. Bu sistemaň özi işlänok. Nähä daşary ýurtdaky çağılaňyza pul berip bilýäňiz. Nähä olary bir gözli başly okudy bilýäňiz. Nähä olary soň gelen soň işe ýerleşdirip bilýäňiz. Nähä içerik daşaryk arkaýyn çykyp bilýäňiz. Näde bir mertebeňizi gowara bilýäňiz. Serhetden geçek bolanyňyzda aeroportdan çykjak bolanyňyzda üstüňizde özüňçe bar ýok adamlara hem kirdi, gyýgyrdy. Şolatlar köpçülükden hereket edip yerli yerden öz kanuny, hukuky gowramaga başlamadan şo ýatanok. Şoňa başlasaňyz yerli yerden şo ýatdy. Gerek ýerine öz hukukyny gowrap bilýän adamlar bar. Ýeköde çykyp ýurtdan çykarmajagam bolsalar, dildirä adamlar, nirik ýüz tutmalygyny, nirik agay almalygyny bilýän adamlar, şondan hem çykalga çapyp çykyp berler. Ýöne şolar ýaly iş yerli yerden edilse, müňlerçe adam, 10 müňlerçe adam bolup edilse, ilim güýji diýilipdirler. Onda üýtlemejek zat bolmaz. Şoň üçin halkyň hem bu meselede öz jogapkärçiligi we şoňa başlamaly. Indi bolsa ädere mine ýanky halkyň arkasyndan edilip beren işler diýen, ana gytçylyk sebäpli bir kunlukda adatlyk radyosy berip otur, yerli habarçy. Şu çörek ýetmezçiligi, pul ýetmezçiligi sebäpli adamlar indi diýe öz ganlaryny berip ganlaryny pul satyp başladylar diýe. Gan beriş punktlaryny Türkmenawatda hem Farapda, Farap Etrafynyň merkezinde ýörüjek gan tapşyrylýan ýerde ullukan nowatlar, soňkwatlar köpeldi diýär. Indi adam paherler şo ganlaryny satyp o ganam diýe 1 gramyna 2 manat berýär. Her gram. Ana şu derejä häzir adamlar ýetdi. Elbetde ganam tapşyrmalydyr ýöne bir çörek, bir dögüm çörek üçin gan tapşyryp başlan bolsaňyz eýämanno halkyň onda ýetjek derejesine ýetenligi. Şoň üçin şu gün men gaýykasyp syýnym. Soňky täderlikler bilen baglanşykly men başladym. Munyň ýöne umuman men aýtjak bolan adam ýankylardan ibaret. Halkyň gowulganyny wagt delli, kimdir bir daşymdan gelip ýa ýokurdan gelip bir ýerden gelip biziň aladamy eder diýip golgoşup oturmalylar, yerli yerden adamlar hereket etmeli. Indi şu zatlara düşünýärse-de negatyw wagt boldy. Näçe wagtlar biz aýda oturýar. Ýöne şu gurrundan indi herekete geçmek üçin adamdan özüni gowulganyny. Plan
Yurtdaky plan kemçilik aýt, yurtdaky kemçilikler aýt, berdim komedi tanqid et, sen näme üçin tanqid edem? Ha onu tanqid edýän-de, ende şunu men tanqid edip otur. Şoň alyp barýan tiýatryny. Ha o siz şey dip ýöne dinläp oturjakmy? Ha o mene gurrun etmeli, bir tanqid etmeli hem şonu dinläp lezzet almalym. Lezzet alýaňam şundan. Ya näme? Düşünürse wagt bolar, biz 10 gedek milyon gedek gaýtalanymyz bilenem. Şu ahyrdan hereket edilmese ol aýdanyň peýdaty ýok. Bu aýdyň planda aýdyň, ine planda edilýär. Biz bilýär şolardan hemmesinem şu sıkkıntılı ýagdaý. Bundan beter häzir ham yaramadlaşyp gidip otur. Ha o biz şolarlar aýdar, ýa-da biz näme üçin aýdýar şolarlar? Siz ayağa galyň, siz gowunyp başlaň. İçiňizde bir jewitleşiň hereket etdirin. İçinden herekete başlaň diýip aýdýar biz şolarlary. A siz näme diýäňiz? Siz ýöne bir bagşyň aýdymyny dinleýän ýaly şey oturup dinlemeli durýan şolarlar. Ýöne oturup dinlemek üçin aýdylan okşulatlar. Halk gowulgamak üçin aýdylýar. Halkam gowulgan bolsa biz näçe wagtlap aýtmaly? Bizem aýdar ýöne aýtmagyň öz şägi bardyr. Ahyrdan bizem aýtmagymyz beseder. Netije bolmasa. Şo netije bolmak üçin aýdýar. Bizim meselem, bizim maksadımız şulatları gowulgamak, şulatları halkyň gözüni açmak. Ýöne halkyň meni gözüni açara wagt boldy. Indi bundan beter näçe gedek aýtmaly? Indi bundan beýle çydamalygyny halk düşünmeli. Umuman şunkine aýtjaklar atlama men şulardan barat ýöne gaty görmäňde tanqide ýödüňde liýişine bar hüjüm hökmünde kabul etmäňde derurluk hökmünde kabul ediň. Netije çykarjak boluň. Awa. Näçe düýpli netije çykaryp näçe netijeli hereket edip başlasaňyz da ana biziň hem edýän çykyşymyň hem netije berdi. Şoňa da derurluk diýmek onu çykyş etmäge derurluk bar eken, bizim onda gepleşigimiz mundan welem dowam etdirmäge derurluk bar eken diýip bizim öz gedegimizde özümüzi düşünip netije çykarar. Şunlukça ünferip dinleýän üçin köp sag bolun.